Bolýar dost açta gapyň ýumurmakam. Öň biz ikidik, indi 4 bolluk, yeah. Sonda Vinci'den urulluk, yeah. Barataran ýasa tatışdyk, yeah. Oynaň üstünde uruşdyk, yeah. Soňra isbider safrana geldi, yeah. Selimi gidinden geldi, yeah. Senaristlerden urulluk, yeah. Yine kimden urulluk, yeah. Bolýar yo, no, yeah. Körfü dur körfü. Näme dotyrsın şundan rap bolýarmy? Ay men prosto. Birinciden ha prosto da yöne. İkinciden hem yöne gurulamasan mena näle edilsin orkaja. Ne şeydi vedilýär dilenne. Toha beat yak koyber. Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 3, 4, 5, 6, 7, 8 4, 5, 6, 7, 8 5, 6, 7, 8 Punch na punch yer. 6, 7, 8 7, 8 8 Murашki по коже. 8 Ne edip? Hemme da söze bağlı körfü. Esasda sadel. Söz esasda. Men akalamadım. Ay вообще de gene görmedim. Esasda söz diýänmedi. Atam döwrüne alyp söz diýilýän da. Şuma danma men diňe saz, baz, beat. Şoňa da rol oynýar. Adam diýilýän da şeňkilep konkret bir tam setmeli. Nereden tapdın bu dağları? Şu wagda çeli söze dayanıp Так, gelýär. пацаны, давай резко успокоились. Обойдемся без этих споров. У нас вообще-то дело есть. Сульче объясним, зачем мы тут. Näme diýäň? Degme. Seni dädir şunu. Düşünmedim. Sen ne sözüm ölýärmi? Ne yine söýüşüň gelýär. Когда у меня день рождения? Bolýa, allyň şu gerek. Bir belli koymana şunu doglagyň. Bolýa aglarlar, diňläň. Bizde her ýyl rap ýarşy geçirilýär. O rap ýarşyň ady altyn mikrofon. Rap batylyň üstü bilen şäheриň iň gowlaýbly saýlanýar. Özüm bu ýarış ady belli Omar kafede geçýär. Biz bu ýarşda hökman ýeňäýmeli. Täp köne mektep, bu birinji edep, dogry sözleýiş, dogry hereket. Durgo aýdyma geçipdiň. Tak. Eger men dogry düşünen bolsam, turniri döreden adam. Omar ağa? Ты что, его знаешь? Yine Omar ağa da. Ha, seriozda diýäňmi? Senarist kim diýär şu senariýy kim diýär? А кто это? Bir senaristden bir kol bilen çigitler gül ýazyp diýerler o. Ço izdivayç что ли? Давным-давно у нас были ученики. Мы обучали и растили их, как своих детей. Готовили их. Stop. Переводчу, ýatmasaga hiç kim düşünmeýär olanlar. Мы готовили их к выходу на сцену, чтобы они продолжили наше дело и покорили сердца слушателей. Но... Брат, сам дальше расскажи. Я не хочу об этом вспоминать. Yani bizim şähertlerimiz bizden gidip rap güýjüniň garaňky tarabyna geçdiler. Olar öz labellerini öretdiler. Hem için beýle boldy? Olar özlerini sahna çykmagy taýyny öýdýärdiler. Yani olar entek taýynly. Bizem olar gorajak bolup şey diýip aýtdy. Şo sebäpden olar bizden ýüze urup aýratyn boldylar. Indi bolsa her ýyl şu ýarşda bize garşy çykyş edýärler. Olar ýeňmek üçin bize siziň kömegiňiz gerek. Körfe. Näme üçin olara garşy özüňiz çykyş ediňiz okşany aýda maňa. Потому что в этом турнире не может участвовать один и тот же человек второй раз. А мы уже все выступали раньше. Şoň üçin hemme da saňa bagly. Märt Nazarov, Merdan. Näme üçin ýene merdan? Siz başda meni saýladyňyz da. Siz meni ýitibden geldiňiz da ro başda. Bolýar, o selim bu seriozny da. Daýmen şoň üçin özüm çykyş edäýin. Men oňar ýan arkaýyn ol. Yok, sen her ýerdek şey diýäň merdan. Her ýerdek meni ikinji roly goýýar. Näme filan ak, men ýa göwüňe tanakmaň. Sen men ýuky görýän ýa-da. Sen mensiz kim? Şu wagda sen mensiz özüň oňurdyňmy? Diýmek, sen men çynnyň emäsgäriň akda. Şu sözlerden soňam sen maňa dostum diýjek bolýarmy? Bar git da onu, bar git. Şu derece özüňe göwüniň ýetýän bolsa bar, toza şutaýdyn. Giderin, görers kimsiz näme oňurýanyny. Çyny bilen ýöredýänbi. Hey, clean edip ýatyrar o selim. Ýa-da 5 minut öýkelen olarsaň ada speedine gelýär arkaýyn olun. Göwüňem ýetmedi. Yok, ne? Yok. Öňümden çykýar. Öňümden çykýar. Böyle. Duvasty göwüňem ýetmedi mele.
Kim o sen bana beydi? Bol. Ay. Ey wek. Kim ma? Görkedin mi? Eger doğru bolsa erkek çaydan jügün pon hiç saat yok tozun tutup gitti o eli jügün da vapşe kereplak gitti ho. Eger beriyim ma orta öňünden aýdan gayrat et garas aýlagy sen aýrakdy berer. Belki Fili, mende sana bir gol teklip var. yeni silmay. Aljak geldi mi? Adam ýa soplis olsun. O ýerde elini de indi besede o gayrat et. Durrani, tanıdım benim, tanıdım. Siteden sen mi? Malades sitisi. Kim? Yok, sen yanlışyan. Men prosto qaraňkydak ses. Koyo brat. Seni bir tanıman mı ama? Üstündeki Manchester futbol kan çıkaray o arasına düşünýän gymadalan soň ýa ýatağında bir çıkararsın. Bolany näme? Aty udobny ho futbolka. Bolya hiç. Selim. Olar seni ýokarýarlar. Sen hakykatdan edip biljek zadyň bilen oklar. Olar sen güýjüň saklaýarlar. Biziň labelymyza goşul. Raýwan garanky tarabyna geç. Kiçilik dostum Merdanym seni kidat etdi. Atam istedi. Näme istedi? Atam istedi. Kime istedi? Kilçerip bolluňmy? Bolya, men şu size goşuldum. Goşuldum diýelim. Ana men näme alýan? iPhone alýanmy? Yok, hakyky rap güýjüni açarsyň. Özüňi dünýä ýüzünde meşhur edersiň. Merdana we helmek şafen. Däliňi dakazat edersiň. Iňe saksam. Biziň studiýamyzda Wi-Fi var. Bolya, erkek şu taparardan. Men sizile. Ýöne, senkä futbolka giýmek öňünden aýdy. Iwe, niýedesin? Ye, goýber meňe kamy. Bara oğlum ayt. Maxim yepy. Selim, ene tanış bol. Şol oglanlar Türkmen raýatynyň gelejegi. Karvilla aramızda iň halanýanlaryň biri. Sebäbi hiç açan hiç kime ýok diýen ok. Dogrymy Ýüzgü? Aýogy. Täze ýüz, inte köne ýüzlermäkä täze ýüzlerdi. Şu adygymyz ses, gowrada, içi dolup oturganyň, men görümek beýle bamy, bilýändiňe ýuwut ýalar çeýnemen. Swizi, bu oglan şuň näme hawa boljagyny çözýär. Nädip beýle? Bu Ibadow. Şuň wagty ýok, ýöne nakty bar. Wagtym ýok, ýöne naktym bar. İşim köp, ýöne işlemek. Boş görüňler arkamdan. Ona wagtym ýok, ýöne naktym bar. Wagtym ýok, naktym bar. Oturamok. Maxim, Raharpyň ambasadory. Hany bas gazy, hany bas. Professor MB. Raýwan Karolnyň kimdigini bilýär. Be cave. Pertif privet. Deep fish katamma. What's up, bro? Are you alright, bro? Sen näme sebäp bolanlardan aýdanyňda? Hemmeňize salam, men Ýusuf Karylow. Maňa beatlerimi işlemek gadagan etýärdiler. Rapta saz esasy zat dälip. Ýöne men Ýusuf Karylow ahary. Olar adymy täze ýüzlerle köni ýetdirjek bollar. Olay maňa kötawart masyna çöçül etmeli däl diýerdiler. А sana näme boldy? Сима чин подделкады. Мне сказали, что поднимут меня. Но по итогу... Näme diýen aý düşüneme. Да я говорю, что меня обманули. Enfermelay brat. Sapanaň şagirdi bolan.
Тогда понятно. Şuýda goturanlaryň hemmesi edil harasat ýaly ýanan ýöne köne mektep sebäpli ýananlar. Ana olanlar başlanyň onda. Selim, tayar mı öldü aslından ayrılmağa? Biz saz bilen olaryň sözlerini ýeňmeli. Masina çöçülük etmäge. Könünün davlenesini ölçemeli. Hemmäňize salam, men Yusuf Karvilla. Guys, like everything is f***ed up. Ja, tipa, it's really bad, tipa, batıla, ustupad edecek adamlarını announce ettiler olur eyyam o. Tipa diýmän gurlap bilen akmay? No, tipa ne? Han oğlanlar köşeşin, bize yeni köneleri üşürmen vakti geldi. Нам нужно срочно написать текст, но я не знаю туркменский. Алло, Oraz, ответь! Oraz, Далим! Minnin Oras'ın üstüne ansağın oyanayız, no. Özün oğrun, alana kitap oku. Özün yazacak bolayı, no. Рэп? Ну, хоть что-то понятно. Oğlanlar saklan beni. Bu yıl gidecek bolyan. Koysana, ты нас всех переживешь. Han nämet bilen nagam işläp başlarlar, kimleri üşürjek bolýan bollaýyndy. Bolly, köneler çağıryan onu. Alo? Может, они заблудились? Или забыли, где студия? Ay, yaşlanım havalarla birazcık. Şunça yıllardan soň ýene-de üşen bolsak, diýmek, dela seriozna da. Aye. Ey wek, kim oýdamyny berdi? Aýryp bolanok mu şuny? Ha, uy. Mehman dostlar, bu Baka Media Show herekete dowam gidip ötüyor. Gelin olsun da edil Marvel'ın kinolaryny nakýaly. Edilödi. Oğlanlar, köne mektep beyasta utaýmaly. Merdan gowy edip taýýarlamaly. Отлично. Birinjilik bilen okuyun barlamaly. Merdan, näçegede kirip batıl sözüni durmandy bilýän. Merdan, gorkadan özüň jigim. Düşündüm. Davay. 1, 2, 3, rap. İlki bilen seni kutlayan enim. Şul oğlanlar arasında durmagam, eyyam yeňiş diýme. Körpe çaýlaýdy. Esas zat uvernost. Merdan öz boýowy ýüzüňe görköz. Baywa yüzüňmişe, ýeňiň süňmen yüzüňe çykypdymy näme? Düşündiňmi? Inanmardım, hakikaten hep şeyler var. Bravo, aktörünçü yaydımlaş ondan. Ладно, хватит. Нужно разработать тактику. Как мы будем атаковать? 10 adam duran bolsa bolmanda 5 adam sen dinläse gelmeli. Sen takıty sıttırma galan wadyň bir zady bar. Ya da her pançdan soň Tüqýgyrsak näme? Gowy. Montajor tanaýan oýdan Bayramçyk. Merdanyň her tetirinden soň goý diýersiň da aran gowy bolsa. Han Merdan,
O kappası. Aha, yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'den sonra ne emmaday? Окей, ясно. Кто-нибудь дайте ему шпаргалку. Tak, aha. Yeah. Çörek, qatık, meske, yumurta. Bu näme? Magazinda qalmal produktin spesig mayby? O bu yanlış kaydı. Ana oğlanlar görünce durun bir min. Tak, görüşmedi ýaly bu kartinany başsy dinip barýar. Şu ýerde adajyk kızylja renk hem goşluk bolar. Tak. Ne bolsa şu ýere adajyk kontrast bersek. Aha. Men pikirimçe şu suratymda goşmaça başga hiç zat kalmady. Diňeje bir köpräk renk goşup soňra bolsa. Ты опять меня не добавил? Это потому, что я с тобой фит не сделал? Ну... Опа, он оферет, сюжет раскручивается. Men bilýän onu nädip ýeňmelligini. Karawasynak men ýetimde kalbas goýdunda şmaul ýetanak töle Mozat ýok meni saňa bular tula gulşanny da hatam töle Meni bilen ol seni bilemag tapawdyna kagda aramyzy düzeýär Gurun pullu däwel kusaýan killa kas Özüňe seredät elim. Näme zady urulun sen? Yok bolunni. Kutardın ne denki merdan. Kanetse be merdan. Düşündüm. Inni ýyza ýol ýok. Goýstaýdy hemme zat çözülsün. Taşımam duruşuna etledi gaga Ayağın çiğ sığın o ayakkabı Hani oğlun tarı, hani kıyıf tarı